Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün men eýem 3-nji çykyş edýän vatandaşlar häzir Türkmenistanyňky biziň enatalarymyz we Ukrainadaky talipler boýunça, Ukrainadaky gidip duran uruşlar boýunça bir gysga material berjek bolýan. Men şu videony başlamakam şul bir kan video öküjek bolýan we aýtjak öz kommentariýalarymy bar. Hormatly vatandaşlar, hoş geldiňiz DWT Türkmen Halk kanalyna. Şu gün biz Ukraina barada yine 3-nji çykyşymyzy edýär. Ine men häzir bir videony goýaýyn, hormatly vatandaşlar, şuňa ün söýüp berdim, ine biziň vatandaşlarymyz urusdy. Lan topal bol, yaşamalı mı? Bular Oyunda bomba düşecek olsa da Сам безопасный подвал получается. безопасность вообще bombadan Hormatly vatandaşlar, ine siz videony gördüňiz, ine biziň vatandaşlarymyz ýalnıja öz videolaryny görüp durar, şu bomba berişe aşağıda adamdan doly bu görgüler ýokurky etažda aşağı düşülen oklar sebäbi adamdan doly burun barjak yerler ýok. Men ýene bir gerek türkmen taliplerine aýdýan, şo ýerde sizden ýaşrak, ýani ýaşly ulrak türkmen gражданlar bolsa şolara ýapyşyň. Siz ýekeder, ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmenistanyň hökümeti size kömek etmese, siz ýekeder. Siz arkaňyzda halk bar, türkmen halky bar. Ol bir mesele. İkinci mesele, men aýtjak bolýan zadym, ine häzir Ýewropa döwletleriniň birleşigi ýürüýte Moldova humanitarny koridor açdylar. Siz üýüşüp Moldawiýa gidip şo ýerden ýanky Ýewropa döwletlerine bostunlyk dilemäni haklaryňyz bardyr. Ýa-da Warşawa barmany haklaryňyz bardyr. Ine men bilen Gazakstanyň oppositsionýerleri habarlaşdy. Şolar şeýle diýär, spiskaklaryny berdiýär. Rada biz Warşawa hökümetinden bereli şol Warşawaň granitsalaryna, terketlerine atlar durar, gelen wagtda derrüw bular alarlar diýip aýtdylar. Men Türkmenistanyň wekilleri, Ukrainadaky wekillerine aýtdym. Spisklerinde maňy berin, men bereyim, ýa-da gün jaňydyň. Lwowda bir Gazakistan oppositsionýery ine şu atlary kömek edýär türkmen gражданlar. Bundan beýleki maglumatlar geldi, ine Türkiýe hökümeti öz watandaşlaryny içinden çıkarmak için Ukrayna'nın üstünde hava yapık samolyotlar geliyorlar. Ol öz vatandaşlarını Moldawiýa çıkarıp Moldawiýanyň üstüne Türkiýe getiriyor. Türkmen vatandaşlarına da kömek edecek niyetini aýtdylar. Yine Türkmenler Türk ýanky ilçihanatyndan barıp kömek soratdylar. Olar bize goşulyp bilersiňiz diýip habar bar. Çynmy ýalan bilemok, barıp Türk ilçihanatyndan sormaly. Yeni bir gerek ýatladyň, bütün dünýäde hormatlanmayan, bütün dünýäde çuňur ýigrenilýän Gurbanuly Berdimuhammedowyň bandit hökümeti bolan Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanatyndan habarym ýok, hiç tadım ýok. Ýapyk barsaňam söýüp seni açlygyny ederim diýip bular öňkü zamanda ýetýär. Ine şu ýaly biziň hökümetimiz iýza galyp özüni oňup bilmeýän, gelýän şu günlerde gelýän her hil problemler çözüp bilmeýän, koronavirusda gördük 500 000 adam öldü. Çözüp bilmeýän, iýza galyp özüni oňup bilmeýän düşünjeler pes hökümet bizi diňe gabr etdi. Ne şu problemada da görkezýär. Lewapda bolan problema, Türkiýede bolup duran problema, Türkmenistanyň içinde bolýan koronavirus we beýlik problema çözüp bilmeýän bir bilimsiz, ukypsy çözükler berip biziň hökümetimiz türkmen halkyny gatyp etmekçi bolýar. Serden ýürüýte Ýewropa döwletleri humanitarny koridor açdy. Ýürüýte Türk ýanky ilçihanaty türkmen halkyna kömek etjek bolup ýanky öz radyçylygyny bildirdi. Türkmen hökümeti niýede? Niýede ol bütün dünýäde öwülýän Türkmenistanyň içinde, bütün dünýäde çuňur hormatlanýan milli lider niýede ol? Näçe bir
problem bolanmy milli lidera yok, oglam yok, hiç de adam yok. Ýöne problem bolmasa, maşyny çägelerde temperatury ölçemek, ýa-ni siýasatyny görkezmek ýa-da Türkmenistanyna çägede öz täze maşyny raly edip görkezmek bolsa, bizim çuňur hormatlanýan milli liderler bolýar. O näme adam? O neden bu adam gelip çıktı? Nähili Türkmenistanyň yallaklar, çepekçilerin armiyası Türkmenistan basyp aldy. O nähili boldy beýle? Hani Türkmen halky? Hani Türkmen halkynyň asuwdalygy, hakykatçylygy, Türkmen halkynyň öz içinde gahrymanlary gollaby? Hani? Hani enatalaryň öz çağajyklaryny gollaby? Hani? Ýetiden akşama çelli bir görünmeli berýär. Türkmenistanlaryň ýagdaýy boýunça bir enatalaryň habar bolmady. Ne kommentariyada, ne nemede. Hani men perdenim Ukrainada 4700 tane talipler var. Hani olar? Näme boldy? Näme boldy bizim enatalarymyza? Şuraya bir gaýratlyk edip, şuraya namatlyk edip öz çağıran. Men tankid edem o. Ýöne ineler, atalar, yüreğimizde bir zat galan bolsa, çağajyklaryň häzir Ukrainada. Men ýene bir video görkezek bolýan. Men ýalňyşmasam şu oglunyň ady, ýene maňa berdiler. Berdi Bekmedow farada görünmejek bolýan. Ünseriň şu ogluny. Народа сейчас, особенно сейчас это видео записывают для своего народа, для туркменских студентов, которые учатся в Киеве. Недавно мои друзья прошли границу в Польшу с нашими паспортами. Поэтому прошу туркменским студентам, которые учатся в Киеве, поехали в Львов, оттуда поедем до Польши. Я оплачу ваши билеты, питание, все. Прошу, приезжайте до вокзала. Дорогие друзья, смотрите. Hormatly vatandaşlar. Şun ady, şu oglunyň ady, ine men Ukrainadan aldym. Berdi Bekmedow diýilýär. Şu oglun hakyky gahrymany bolan. Lewaply biznesmen Ukrainada bizim Türkmen taliplarymyza, bizim Türkmen halkymyza kömek edip berýän bolan. Ine ünsüň pul beýle zatlar gerekkä öz halky üçin, öz arnamysy üçin, öz halkynyň Lewap bolsun, Mary bolsun, Aşgabat, beýlik welaýatlar tapagy ýok kömek edenler. Şu oglan taliplara çöreklerini, naharlarını, sendviçlerini, pullaryny berip, görün kişa kömek edip ýör. Ine hakyky gahrman. Ine nähili adamlar ilçhanda işlemeli. Ine nähili adamlar hökümetde işlemeli. Öz janyny gaýyrman, öz halkyna kömek edýän. Şu oglan ýa-ni ýakynla bir türkmen oglan, ýa-ni siz bilýän türkmen oglanlar ne pullary bar, ne dokumentler düzük. Köçede maşinli gyşda soğuk wagty durdy. Şu oglan eşitenden öz puluna evakuator eltirip şöyle şu maşini akydyp kömek edip şol adamy betbakçylykdan çykardy. Biz bunu bilemdi oğlum. Şu talipler aydaýmada, şu Türkmenistanyň grażdanlary aydaýmada, ine şu ýaly gahrmanlar içimizde var. Bu ýaly gahrmanlar içimizde köp. Ine şoň üçin Türkmen halkyny ýeňip bolan. Sebebi Türkmen halkynyň gahrmanlygy bar. Men Türkmenistan'daki işleyen emheme teröristlara ve zombi polislara yüzünden. Türkmenistan'daki işleyen hükümet edarında vice-premier yallak ministrlara yüzünden. Utunan yok. Bizim Türkmenistan'ın içindeki yigitlerimizin gahrman, hakikatçı, asuwda, dini hakikat için canını verecek bolýan. Ýeti uruş bolsa birinji hatarda canını verip ýeňiş bizim vatanymyza getirecek bolýan oglanlary türmäge basyp, basışlar edip, türmelerde saklap, gözleriniň owadyny alyp, utunuňy öz halkynyň esasy manily oglanlaryň gyrmany utunuňy näýse ýatýan şonu edin. Şu ýaly ýigitler bolansoň bizim halkymyz halk bolýar. Şu ýaly ýigitler bolansoň Türkmen halkynyň ady we pikir etmeýän Berdimuhammedow bizim Türkmen halkynyň awaryny dünýäde galdyrar. Ýok o. Ertiden akşama çel masgarasyny berip gelýän adam o. Şoň üçin size ýüzlenýän namysyňyz galan bolsa, wyjdanyňyz galan bolsa, kelläňizde şaryklar intek işleýän bolsa, pikir edin şonu.
Bolluğu yallak bolup ol haramzadaның hem yerini yalap size maskara bolluğunuz bütün dünyada. Bir topar adam jağa diye öz çağalar şolardan daşlaşıp daşlaşıp bir direk rahatlara koşulma. Bir direk rahat mı şul ine şul oğlanın eden zadi levaplı birli bekmedi. Men edilmedim etti. Şunu hiç kim bilmeydi. Şolar aytmadık bolsa, video iyi vermedik bolsa biz bilen yoktu şonu. Ine biz devlet toparı aktivistler bol. Halkın içinde gelip halktan malumatlar alıp size yerler. Şu yer kahramanlar ba. Türkmen kahramanları. Men bütün Türkmen halkının adından Ilaytada aktivistlerin adından Ilaytada vatançıların adından şuloguna çumur minnetdarlığımı bildiriyor. Hurmatly Berdi Bekmedov. Senin ediyen işlemi şuun kuğunna sen şu nukotda bolluğun Allah tarafından Türkmen halkına kömek etmeyene yol açıldı. Şu nukotda men olmadım. Şu nukotda Türkmenistan'daki inatalar olmadı. Şu noktada Ukrayna'da Lvov'da olup sen bizim taliplerimize kömek edip halkımıza uğrap hakiki vatançılığını görkezdim. Ulul tanrıqa. Indi men şu epeşimde menden başka da katnaşanlar var. Gelin şolar bilen gürleşip şuraya halkının içinde betbaşçılıktaki adamların yağdayı olsun. Maslahatları ve fikirlerini dinleyelim. Yine bizim gepleşimizde Ayvölük deyip bir aktivistimiz var. Arassağı, Daşoğlu, Yaşğı, maşgalası var Ukrayna'da. Şu betbaşçılıkta gelip içinden mertçe yankı gelip özünün, ruhunun, ulluğunu görkez gören kıyızmı. Men şunu ertiden can ettim. Hal yadayını sorap, näme bolýar, kömek gerek, näme edilýär? Yine şu ýaly Kazak opozisiýonерleri bize hödürlýär. Gidin Warşawa, barın şu ýere. Size näme kömekler gerek diýip yine şoňa ýyldandım. Talipler ýyldandım. Näme elimizden ýerim bolsa, elimizden köp geljek zat ýok ýöne bir näme bolsa eder oturmak diýdim. Yine gelin sözü Ayvölük'e vereyim. Ayvölük. Siz gıyskaça Ukrayna'da bolup geçen zatlar boyunca bize gıyskaça malumat verseniz kıyın olmadı. Salam Murad ağa, salam Timur ağa, salam hormatly vatandaşlar. Sağ bolun söz bereniňiz üçin. Men Akmedova Ayvölük Türkmenistanyň grajdany, şu wagt Ukrainada ýaşaýan. Gynansak da düýün bolýa, uje aýyň 24-nde daňdan sagat 5-de raketalar, bombalar atyldy. Biz şol bombalaryň seslerine turduk. Soň ýerden ýene 7-de atyldy. Garaz her şäherde şuňalyk betwagçylyklar bolupdyr. Bizim Türkmen studentlerimiz posolstwa ýüz tutmaga çalışdylar. Şolar bilen jaňlaşmak islediler. Çykyş ýoluny ideýärler. Ýigitlerimiz, gyzlarymız Ukrainada galan. Ýöne olardan hiç ilek jogap alyp bilmediler. Ýöne ondan soň bir oglanymyz aýtdy, posolstwaň diýen söz şeýle diýdi. Ukrainanyň halky ýaly oturmaly öýüňde, ondan soň sizi evakuasiýa ederler. Ukrainanyň halkyna we sizem şolar bilen birlikde Polşa alyp giderler diýdiler. Ýöne gynansak da oň ýalyk zat Ukrainanyň özüniň halky üçin edilmeýär häzirki günde. Her kim el özüniň güýji bilen özüniň elinde bar zady bilen gitmeli. Ýöne gynansak da şaýda bir zat bar. Biziň türkmenlerimiziň elinde ne avtology var, ne de elinde bir pulu var da gitmek üçin hem pulu gerek biraz açyk. Şol Lvova, hatda bir Lvova çeli gitmek üçin de şoňa köp türkmenlerimiziň mümkinçiligi ýok. Sebäp olar işleýär, şunu işlem pulunu şunu alyp olar şeýle ýaşap ýördiler türkmenler bärde. Şonuň üçin gynansak da biziň türkmenlerimiz şu ýerde Ukrainada çykkansyz ýagdaýda galdylar. Hökümet tarapdan hiç ýelik kömek ýok. Jaň etseň jaň almaýarlar, hiç ýelik bir maslahat bermeýärler, bir maglumat iň merkisi gürleşen oklaram türkmen studentlary bilen de. Gynansak da şoň ýalyk zatlar bolupdyr. Ýöne Ukrainanyň hökümet tarapyndan nähilek Türkmenistan koronavirus diýip özüniň ara çeklerini, granitsalaryny yapdy. Ukrainada bolsa hiç ýerem ýapyk däl, воздушный howa ýollary ýapyk, sebäbi aeroportlar ýaryldy. Военный nemeler strukturalar ýaryldy. Şonuň üçin aeroportlar işlemenden soň her kim özüniň ulogy bilen ýa-da poyezdlar bilen gidip bilýär islen ýerine açyk hem şäher içindäki transportlar besplatno mugut
Tölegisiz. Şunun ýaly mümkinçilikler döretip dur, tapagy dioksin raýaty bolma. Näme üçin biziň hökümet şunun ýaly mümkinçilikler, bolamyň ýaly mümkinçiliklerden geçdik. Hup barka beýleki döwletler özüniň raýatlaryny izine çagyryp durka näme üçin biziň hökümet biziň raýatlarymyzy izine almady diýmek hiç elek olarak gerek däl. Hormat goýanak. Значит, не признаёт, да, вот своего народа, своих людей не признаёт наша власть. Başka türlü men bunu açıklap bilemek, men düşünüp bilemek. В общем, olar diňe özlerini düşünýärler, diňe özleri hakynda alad etýärler. Bärde galan çağlarlaryň hiç kimiň işi ýok. Köpsiniň enatasam bilýän däldir. Leşni men özümem öýdäkleri aýdamak, täzelikden zatdan eşitip bilen meseler. Menem ýekedel meňem jigimem ma bärde. Şonuň üçin olaryň elinden gelýän zat baka ýok. Ilk başta ruhsat bermeli däldi. Olar şoň ýalyk zady başına goý bermeli däldi. Ýollar ýapylan wagt çağalaryny getirtmän talap etmeli ilk başta. Şonuň ýaly vatandaşlar bugün hakymyz talap etmesek ertir beter bolarys. Şonuň üçin näçe dump otursak şonça da erwet bolar ýagdaýymyz. Sag bolun Murat Gurbanow. Mikrofonuňyz ýapyk. Başlan, sesim ýapyk eken. Men ýene bir gedek ýatlatjak bolýan sag bol aýbölüp, ýene bir halkymyza ýatlatjak bolýan hormatly vatandaşlar, şu kyn ýagdaýda bize kömek etmenlerine geçen ýollar ýapyp, öz hususy problemalaryny hormatlanmayan gahrman milli lider diýen bir Kezzap Berdimuhammedow çözüp berdi. Bizim enatalarymyz şu problemlerden gyrak açyp öz talyplaryny, öz prezidentlerini, öz çağrışıklaryny Ukrainada goýup siyasata karşı gitmeli oturlar. Men enatalara ýüzlenesim gelýär. Siz siyasata karşı gidemez. Siz özüňiziň ýürüňizdäki wyjdana karşı gidýäňiz. Öz prezidentiniz üçin ol 18 ýaş bolsun, 20 ýaş bolsun, özüňiz şoň deregine goýuňda özüňiz çağ hökmünde öz enataňyza näme diýerdiňiz şuraya enataňyz eden ýaly. Bir pikir ediň ha. Yok bolsun siyasat, yok bolsun Berdimuhammedow. Çağaňyz pikir edin. Barmydy, talap edin getirsinler. Hiç bolmanda özürsan etsinler, hiç bolmanda Türkiýe eltip milyonça dolarlap Aşgabat siti goýup, kime gerek bol Aşgabat siti? 4700 adam talyplar, diňe Ukrainada kötünüp ýör. Ne pullary bar? Apşytdan kogully. Yapılı apşyt, uruş gidip dur, bolly yapılı öýlerine gidip diýip. Olaryň öýleri ýok, öýleri Türkmenistanda. Türkmenistan yapyk. Şolar Türkmenistan hökümet bolup almasa bu force majeure hiç kim kömeden ok. Ulu sag bolsun berdi betmedi o. Hakyky vatançy, hakyky biziň şo studentlaryň enatalarynyň etbilmeýänini etdi. Tax töläp, bulary çörek pulunu töläp, kim ýüp tutsa gör kömek edip dur. Pulun gurrun etmän. Ine mana ýürüýte bir Ukrainadaky ýaşlymyz şu sözleri mana da efirinde aýt diýip haýyş etdi. Men size aýdýam. Ağam, goý pulun hiçtat değerligini erkekler üçindigini bilsinler diýip. Şu hakyky erkek etdi. Berdi betmedi. Ýanyna başga adamlarym bar. Ondan başga adamlarym bar. Men atlaryny aýdamam. Atlaryny da aýtmam. Biz baýdyr şu çağjyklara kömek edýär diýip aýdýar. Ine agdyr. Ine nirde agdyr durýar. Ol ekranyň önüne, ol ýygnaklarda dören o. Agdyr ine hereketde durýar. Men şoň üçin her wagt aýdýam. Bagly durmuş gerekmi? Bir bolýar. Agyr ýagdaýda, gowy ýagdaýda bir bolýar. Şoň üçin men sözi ine meniň eginleşim bolan Timur Serkede ýa Timur Serkede salam aleykum. Hoş geldiňiz şuňky gepleşmede. Siz şol berdi betmeýärdik boýunça, şoň eden hereketler boýunça näil baha berýäňiz? Biziň vatandaşlarymyz şu ýaly hereketler näçip eden ok, Türkiýede näçip eden ok, ýa-ni Ukrainada başga vatandaşlarymyz. Diňe berdi betmeýärdik bizmen näler? Beýikler madyra. Näme pikir edýäňiz şu boýunça? Fikirlerini paylaşsana. Timur biz eşitýärmi? Sizden eşitdiňizmi? Men gijerak girdim, şunu geçireyin diýenim. Bolýar. Sag bolun.
Men yeni bir videonu göküdeyim. Şul kahraman olan, şul hakiki pek yürekli, arası asıl dolu olan videonu göküdeyim. Bir mi? Народа сейчас, особенно сейчас это видео записывают для своего народа, для туркменских студентов, которые учатся в Киеве. Недавно мои друзья прошли границу в Польшу с нашими паспортами. Поэтому прошу туркменским студентам, которые учатся в Киеве, поехали в Львов, оттуда поедем до Польши. Я оплачу ваши билеты, питание, все. Прошу, приезжайте до вокзала. Дорогие друзья, смотрите. Musa siz berdi mi? Hava berdi Murat dinleyen. Assalamu aleyküm. Aleyküm. Musa, yine hoş geldiniz bizim kanalımıza. Sizin kanalımıza hoş geldiniz. Yine şu mesele boyunca yankı Yoldaş Berdibek Medeni, hareketi ve Türkmen halkının şu ağır yağdayını, Türkmen hükümetinin hiç rahat etmeyeni her vakti yağlı yankı kirletin çağa salıp duyuş teknikasını ulanyan Berdi Muhammedov'un cinayet hükümeti kaçıp halkına kömek etmeyen durumuna ne baka veriyor? Selamun aleyküm vatandaşlar. Yeni bir yazık. Birinciliğine şol vatandaşıma köp sağ olsun diyecek olan Allah'dan gaytsın. Birinci açıkladım. Rusya tarafından agresiya Ukrayna görkezildi. Putin her şeyi bahane tapıp Ukrayna üstüne çözdü. O her zatta ayıplap. İkinci ve hazır uruş dövründe bizim ilçihananın işgərləri gönü cinayet işini alıp barıyorlar. Yani hop aslında kaldırmak öz vatandaşlarını. Öz günden günü borcunu yetirmen doğru kaçıpıyorlar. O hükman suratda bu Türkiye'deki ilçihananın işgərlər yağlı cinayet işine çekilmelidir. Ya şu Serdar Berdi Muhammedov olmalı ya başkası bolar. Ya rejim çalışan son hükman suratda bu üstte dermi geçirmeli. Hükman suratda cevapkarçılık çekmeli bular. Näme cinayet da bu. Söz yok. Nädip öz vatandaşlarını hop aslında günden günü ölüme getiren hazır bombalatıyorlar da Kiev'i, Kharkiv'de bizim vatandaşlar var. Hem Ukrayna'da şehirlerinde bizim vatandaşlarımızken Aybölük'te de bizim vatandaşımız orada yaşapıyor. Cihis ok yapıyor. Çok mansuatta Berdi Muhammedov, Gurbanguly Berdi Muhammedov'un prezident vazifesinden ayrılan çelli sonra cevap gel. Bir vatandaşa şikayet etse sonra günden gün cevap vermeli. Çok mansuatta dermi geçirirler ve ceza verirler. Yankı vatandaşımıza da köp sağ olsun diyen. Sağ olun Murat ağa. Sağ olun köp. Men edeli Murat ağa. Bor. Men habarlaşıpdyn olanlar maňa jaň edipdir. Men özümem jaň edipdim. Şu ýerde Çaraga diýip bizim kahramanymyz bar. Ine şol olanlar bilen habarlaşyp şular chat açıpdyr, Telegram chat açıpdyr. Chatda dirre bir yerini gürleşip bad edip neme diýerler tööleme. Olanlar men çağda goşun diýip haýyş etdim. Men hükman goşman çağda. Siz siyasata goşulmaň. Biz sizin jan sağlygyňyzy pikir edýär. Birinji bilen. Size bir zat bolaýmasyn. Sebäbi bu betbakçylyk istenlik adamyň ýani üstüne gelip biler. Şu ýerde men çağam bolanmasa üstüne gelerdi. Ya başka bir vatandaşymyň çağası bolsa üstüne gelerdi. Ya biz şu ýerde bolsak bizim üstümüze gelerdi şu problem. Siz günäkärdir. Şoň üçin bir ýerine kömek edin. Bir ýerine gollaň, jaňlaşyp durun. Bir zat bir ýerine bolsa görkezin türkmeniň kimdigini. Gollaň. Problem bolsa, uruşun arasında bolsa çıkarın şonu, halas edin. Siz öz-özüňize kömek etmeseňiz, ynanyň kömek etjek ýok. Men siýasaty goşmajak bolýan her çykyşymda. Beýle ýatsam goşmaly bolýan. Şul problemlaryň düýükden günäkary Berdi Muhammedowlar.
özüne serdarjan diýip adamyň killisini goparjak bolýan adama ýüzlenýär. Kakaňa aýt ho, bir adam bol sen. Ine Gurbanow çykyş etdi, ine aktivistler çykyş etdi. Taliplerimiz ölüpdi. Ine Berdi Bekmedow bize derek kömek edýär. Biz şoňa taňryakdan alyp aýtman, sen gitara çalyp ýörsiň. Menem saýlawly geçiren bolýan diýip bir düşündürüm şoňa. Bir serdar, sen bir kelläň işleýän bolsa, adamlar sana umit edýän bolsa, bir kakaňa aýda ho. O psikitadan giden bolsa, onu atstavka iwer halk maslahatynyň eline hemme zat Allah Türkmenistany bir uğurlu akitmäni bir ýoluny açar ho, beýle bolmada. Türkmenistanyň halky eýsiz halk. Türkmenistanyň kepili, yani kepili bizim konstitusiýany goýan, bizim arkamızda durjak arkada bolman başga da bolýar. Gynasakda. Men şu zatlary aýtmasam, onu men aýdan zatlaryň ýarym hakykaty bolýar. Gynasakda. Inanyň men Türkmenistany öwjek bolup her zat edýän, Türkmen halkyny öwjek bolup her zat edýän ýöne öwre köp zat ýok. Hakykat aýtmady. Menem şoluň içinde. Menem özümi öwre zat ýok. Biz bir betbaçylygyň içinde. Şoň üçin özümizi killämizden, saçymyzdan tutup ýokary çykaraýmasak, alaç ýok. Men öz durmuşymda özüm şeýdip çykarýar. Siz de şonu haýyş edýän. Başga alaç ýok. Hökümetden derek ýok, bu hökümet diňe öz behwitleri bilen. MHM terroristleri, polis zombalar we ýallak çepekçiler goşunlary. Başga hökümetde adam galmady, asuwly bir halk üçin ýüregi agyrýan adam galmady. Parahor hekimler bilen ýarnaky hemme çepekçiler. Bular diňe halky talymak bilen. Ine şoň üçin men her wagt diýen, öz ölçükler bolmasa, bizim barjak ýerimiz uly agyr betbaçylyk. Häzirki täze geljek, arkada gasyryna, arkada ýyllaryna geljek bir arkadaň bir ogly ol bizi ýene de arkada däle, ýene bir dağ döwrüne eltip mundan beter betbaçylyk. Ananam. Şoň üçin biz mert bolup, hakyky türkmenler bolup, öz adatlaryny görüşmeli. Intek türkmen halky dünýäde hiç wagt öz adatlaryny görüşmeli. Her wagt Sultanyň, Suleymanyň, onuň Pissiranyň adatlygy üçin, ýa şonuň haklary üçin görüşdi. Janyny gurban etdi. Indi boldy. Boldy ýeti bildi. Indi aşdyny bizim ýanky indi boldy, ýagdaý ýütkedi. Sabırsyzlyk dolu, sabırsyzlyk çanagy dolu boldy. Indi diňe Türkmenistan galmaly, bütün dünýäde görkezmeli Türkmen kimleri. Şoň üçin Berdi Bekmedow, biz halkyň tarapyndan size minnetdarlyk bildirýär. Biz siz ýaly oglanlar Türkmen halkynyň içinde entek köpdigine inanýar we şol adamlar we aktivistler we watançy, öz watan üçin jany gurban etmäne taýýar adamlar bilen Türkmenistan bolmaly. Başgalaçy ýok. Bolmasa şu Ukraina, ertir Türkiýe, bir gün Russiýa, beýlekün Belarusiýa, beýlekün ýene başga döwletlerde türkmenler kösenýär. Häzirem kösenýär. Türkmenistanyň içinde kösenýär diýsene doganlar. Şoň üçin ine şu ýagdaýlar bizi has gynandyrýar. Biz indi diňe şu hökümeti çalışmasak başga alaç ýokdugyny gözümiz ýetdi. Bu geçip bolan saýlawlar men size günaýdyn. Men dalaşar bolsam entek dalaşar hökümine bir gerem çykyş edemem. Sebäbi Ukrainada problema, Türkiýede problema, başga problema, elmen de öňe. Şoň üçin bu saýlawda halk ölüp tuğka saýlaw näme? Şunu 3 ay aňyry geçirip, halky getirip saýlaw geçiren bolsa, hakyky sesler alyrdy. Serdar Janyň diýäni. Ya Gurbanoğlu Janyň, Gurbanoğlu arkadamyň Serdar Jan ogly şonu edip bilýärdi. Vice-premier höküminde. Olum ýok. Timur, siz bärdimi? Bärde bolsaňyz men bir soraga gysga jogap bereli, her kim jogap berdi, öz pikirini aýtsyn. Indi Türkmen taliplaryň Ukrainadaky ýagdaýy agyr boldy. Indi şol adamlara, şol ýaly Berdi Bekmedow ýaly adamlar kömek etmese, başga hökümetler, Türkiýe hökümeti kömek etjek bolýar. Indi şu ýagdaýda
Türkmenistan'a enatalar kalmasa, nida barmasa, şu başka hükümetler kömek eden ýagdaýynda da intek bulun problemi doğru çözülemez. Nähil çözüpler var? Şu problemi çözmek. Yani Türkmenistan'a enatalar kalıp, beýleki döwletler kömek edip, ahir Türkmen taliplerine kömek ettirip, şunu yani hukuksyz ýagdaýa salyp, açyk pul berip, bular baran yerlerine de pul verip bular giýdeci yok hiç yerden. Pulları yok. Talipler bular. Ne şu ýagdaýda näme çözmeli, näme pikir? Birinciden şol ýangy görkezýän ýanak şol videorolikde Bekmetowda Berdi Bekmetov. Da, Berdi Bekmetov gaty bir etermen we ýaman özü degenlerde şuňa adamlar Türkmenler üstünde bar hawa şol adam ýekeçi öýle çykyp şol rejimiň etmelik işine şol adam ýekede çykyp etdi şonu. Etmedi hawa şol konsul pasolstwo etmeýän şol etdi. Gaty etermen adam şoňa adamlar köplek bolýar bizde hawa. Indi mata şol sizin soragyna jogap şuňa ýagdaýda şuňa bolup turanlar şuňa ýagdaýda çağlaryň jany hoplu wagtynda şolaryň eji atalary Türkmenistanda galyp şol nämeňe gaýtmaly däl şol nämeden häkimligiň öňüne gaýtmaly däl o. Ta şol nämeni çağlary getirinçä şol nämeni. Ene olardan köp zat näme hawa şolaryň aýaga galyp öz çağlary hereket etdi. O şonda birat etdi bordo. Ýönünde başga näme? Indi Türkmenliň raýatlary Türkmenistana gerek bolmasa, o ýerde Türkiýe bar, o ýerde olagan öz watandaşlary, olar öz watandaşlaryny alyp gitdir. Türkiýanyň nämeleri işläpdir, beýleki nämeleri, o postol konsul işläpdir o. Öz watandaşlary, Özbekistan işläpdir, Gazakystan işläpdir diýe. Niýe watan bar, ýönünde Türkmenistan işläpdir o. Şu haramda zamanında biz şu haramda zamanında hiç sat işler yok. Şu rejim diye şol ýandaky ýalaklar şoň ağzyna garap dur näme diýerkä diýip hawa. Şoň üçin bärde sos kaldırmalı, hem yerden kaldırmalı nämeleri ayağa kalmalı, hem yerde şöyle şu her kıvatlı ol takıylar çıkmana ya da yok, bunlar yok olsa olur geçecek iş yok diye şu nämeleri nämet böyle geplek kalkmalı nämede Türkmenistan'da sağ olun. Sağ olun köp. Ruşen, inni men size soracak bolýam. Serdim. Egerde Türkmenistan'da enatalar öz Ukraina'da betbaşçılık bolan çağlarını kömek etmeýänler. Türkmenistan'ın hükümeti namaklı edip, dine toylur için seremen olsa. Onam yallaklar, çepekçiler, atriyatlar, armiyası, Türkmenistan'ın hiç kim başka adam sayılmaz yani. Dine yallakçılar, çepekçiler, Türkmenistan basvaran olsa. Berdi Muhammed Fayet. Ukrayna'da talipler, näçip vatanını söýsün, näçip öz vatanından kömek alman adamlar, öz aralarına yani bir kömek edip, öz aralarında bir ınanç döredip, yani ağzı bir olup, şular vatandan kömek almasa, bular inni gelecekte näme garaşmaly? Bular onu öz durmuşunu, enatası kömek eden ok, vatan kömek eden ok, öz durmuşlaryny dine öýle gurup ýöräýmede ya da başka bir zat edämede bular näme ýöresin öňe? Näme geljek durmuşyny gursunlar? Häzir Türkiýe barsalar pul ýok, hiç zat ýok. Moldawya barsalar pul ýok, hiç zat ýok. Bunun hiç zat ýok. Hawa berdi Bekmetov bulara kömek eder, Moldawyaçyly geçirir. Soňu näme? Soň näme etmeli bular? Ahir uçy ýene de hökümet çykyp şolar Türkmenistany getirip ya ýürüýtürüşden lager urup bular pul berip nahary töläp saklaýmasa o gurgur Berdi Bekmamadow ediljek bular ýaly iş näle sebäbi Berdi Bekmamadow Türkmenistanyňky tebi baýlyklary ogurlap pullaryny alyp ya da şo pullar peýdalanyny o gurgur işläp
Kazanyan bolsa bir $5.000, $10.000 aýyna kazanýanlar. Onam harj etse başga kömek edilenok. Kömek etmek mümkinçilik bes. Indi şu türkmen talipleri, ykbaly çözüler ýaly näme maslahatlar berýär? Näme etmeli? Howa Moldawia iň gowy ýagdaýda çykardylar şolary. Soň näme? Soň näme etmeli? Pullary ýok, zatlary ýok. Näme ununy görmeli? Ýene de türkmen hökümeti öňe çykmaga. Näme etmeli? Türkmen hökümeti öze çıkmaz. Türkmen hökümeti öňe çykarar etmeli. Onam ata-eneleri bas etmeli. Kimin çağası, kimin doğany, kimin ýan ýoldaşy okayan bolsa şo ýerde, ýaşayan bolsa Ukrainada, Türkmenistanyň häkimligine, midine baryp, daşary işler ministrliginiň öňüne baryp talap etmeli. Şol ýakasyndan tutmaly. Kim ol? Meredifin. Ya oğlumu ya çağalarımı getirin ya da şurada seni özümüz belli ederiz deyip aytmalı. Ultimatum koymalı. O günde her minut, her saat çağaların anadaki vatandaşlarımızın ıkbalını çözüyor. O günden günü ölmeli ilkiyerler. Bizim hükümet. Seyretmen, inkar edip. Hatta gücük olsa da şurada pajarnikler oluyor. Bir hop aşağıda kalsa, sol hopta kalsa pajarnikler gelir gücük için. Bizim öz vatandaşlarımızı hükümet doğru inkar ediyor. Onu hükmen suratda mecbur etmeli işlemlerine. Midin önünde yatıp durmalı. Sol kim ol? Meredif, Raşit Meredif. Hükmen suratda yüzlenyen, talep ediyen vatandaşlarımızı evakuasyon etmene yolunu kurun. Moldavya'dan, Polşa'dan, başka yerden hükmen suratda belki Özbekler ediyor, Kazaklar ediyor. Edip bilmeseniz maslahatlaşın olar ne hal ediyor? Şoların uğru bilen, polis bilen mi, avia satışını bilen, avia hava yolları bilen mi, başka yollar bilen hükmen suratda şoradaki vatandaşlarımız, hopta kalan vatandaşlarımız çıkarmalı. Hükmen suratda atayneler size çağıran bir pervay bolmaň, her minut, her saat çağılan ykbalını çözüp bilýär. İň bäri kişi maýyp bolup galyp bilýär bütün ömrüne. Bu açlyk döwründe Covid ýaly däl. O bugün ýatdy ýerti iş tapar, birede iş dan tapar diýip näme arkaň bolmaň. Hükmen suratda hemme araňyzda paýlaşyň informasiýalary. Kimin çağısy okamayan bolsa da yetirin. Birbirine haberlaşmalı. Haberlaşmasan şu devletinin çatı var, Telegram. Sonra girin haberlaşın, kimle haberlaşıp böyle. Biz haberlaşacak oluruz. Ukrayna'daki adamlar bilen, Polşa'daki vatandaşlarımız bilen haberlaşıp çıkarıp bolar diye fikir ediyen. Sağ olun bana da. Köp sağ olun. Gat doğru diýdiňiz. En atalar. Ine häzir Berdi Bekmedov bir gysga wagtda kömek eder, ýöne ondan soň ol kömek edilmez. Ol elbetde. Olar ýaly biziň baý adamlarymyz ýok. Şoň üçin hökmen suratda midin öňüne baryp palatka gurun. Durun şo ýerde mer çağırýan üçin. Siz Berdi Muhammedow işden aýrandok, siz hiç zat edeňiz, siz öz problemaňyzy aýtmana, nägiliňizi aýtmana barýaňyz. Ol bir jenaýat iş däl, konstitusiýanyň işi ol. Konstitusiýanyň esasyna Raşit Meredov häzir ortada gidip o ýerde ýarlaklaman, öz ubeýişlerini dinlemän, dilemän. Göni giýje uny Ukraina bar diplomatlar bilen şolar çykarmaly şo ýerden. On birinji borjy. Serdar Berdimuhammedow saýlawlarda hiç zat etmän, göni Ukraina bar çykarmaly şo. Bütün döwletlere gezip özüni görkezdi, men prezident bolýan, kakam meni goýdy diýip, ine hakyky barmaly ýerine bar. Bir adam bir gede komentar ederdi. Türkmenistan'daki konstitusiýany ýürüde biljek diňe halkdyr. Ne prezident, ne serdar, ne beýlekler ýürütmez. Ýürüde sen gelmeýär. Verip alyp diňe pul almak bilen. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, biziň ykbalymyz biziň elimizde hiç wagt Berdi Muhammedowyň eline bolmady. Onuň gepine gidip sokulma, goşulma, ürküdip ağlar gitdik halkymyz. Bolun ho bestir etmeli. Men ine bir soragma aýbölek. Ine mysal üçin Polşada ýollar açyldy, humanitar ýol açyldy, Moldawiýada açyldy. Ýöne oňa barmaga mere.
Şu gün biz sizinle görüşdük. 20 saat derek şoýra barmak üçin. Onda da ýa-ni probkalar bilen näçe gün Probkalar, gitjek habary ýok. avariyalar, hawa, soňam waýany tehnikalar ýöräp dur, olara da ýol bermeli. Soňam aňryk baraňdan soňam otaýda näçe müň adam uje ýyglandy. Bir hepde ýatjakmysan otaýda aç ýatmaly däl adam pakir. Iýmela bir zatlar. Men şu wagt enatalara ýüzlenýän, men Ukrainada otýur, şu wagt men gije ýatyp bilemä asmana serede otýur. Haçan depämizden bomba gaçarka dip. Newjeli sizin çağalaryňyzyň jany öz swobodaňyzdan gymmatly oňa swoboda diýip biljek dälmi? Bir 10 metr nemäňizi kiçiltipdir däsiň oturýan ýeriňizi de barıň talap edin öz çağalaryňyz üçin, olaryň jany üçin talap edin getirsinler, olaryň borjy sizin çağalaryňyzyň howpsuzlygyny gurnamak, olaryň borjy Türkmen raýatyny goramak, Türkmenistanyň biometrik ýaşyl pasportynyň birinji sahypasynda ýazylyşy ýaly olaryň borjy barıp talap etmeli watandaşlar. Enatalar size ýüzlenýän öz çağalaryňyzyň jany sizin üçin gymmatly bolýan bolsa barıp talap edin. Daşary işler ministrliginden hökmen suratda talap edin. Ha biziň ýagdaýymyz asmana seretip otýuruz, haçan bomba gaçarka depämizden diýip gözümüz bilen görüp, gulagymyz bilen eşitdik. Hemme ýerde waýanny poложение ýylan edildi nemede, Ukrainada hemme ýerde waýan tehnika, tanklar geçip ýör, ýokardan samolyotlar geçip ýör. Allah bilir, Russiýanyň kim, Ukrainanyň kim bilemzak depämizden bir bomba düşse düşübermeli. Hakykat şul. Omrada abrazçyk panika da var bizde. Gaýra dedim. Näme kömek gerek bolsa biz edeli. Biz o sözler diýýär bolýan bizim mümkinçiliklerimiz ullal sebäp biz hökümet ýol başlar. Ýöne şonu da elimizden eline edeli. Ýetirdim hormatly watandaşlar. Türkmenistanyň prezidenti çykyş etdim şu mesele bardy. Näme DWT aktivistleri ýa-da ine Timur Serker'de çykyş etme şu zatda aýtmaly. Näme bizim ýürüýtürleşdirilen Ministersiýa Inosanlyk diýip Daşary işler ministrligimiz bar. Näme çykyp halka aýdanok. Şuraya betbakçylyk uruş başlady. Bizim günämiz ýok. Taliplerimiz galdy. Biz şul hereketleri edýär diýip halkyň öňüne jogap berenok. Näme bu prezident halk üçin işlemeli. Halk saýlanmadyk prezident. Näme halkyň öňüne jogap berenok. Ine şu soralara jogap kommentariýaňyzda ýazın. Näme bizim enatalarymyz öz prezidentler üçin kiçik wagtda dogulanyna da gujoklap, emdirip, östürüp, begenip şoň her ädimlerine begenip gören adamlar bir wagtda, bir näçe ýyldan bigaýratlyk edip öz çağlaryny namatlyk edýär. Näme baryp mide talap eden oklar. Raşid Merýedow, sen öz dogan garyndaşlaryň bilen Dubayda 11 milyonlap adam başyna jaý alýan. Bizim çağajyklarymyz ölýär. Ol işin taşlada bizim çağajyklarymyzy getir, öýtböýt getir. Sen diplomat, sen wezipen wa. Türkmen hökümet tarapyndan şu wezipe berildi sana. Indi şu wezipeň ulanyp sen ýüzlenip bilýän sözüne bitýän zat näme eden o? Näme berdi Muhammedow sözüne bitýän zadyny eden o? Şu talipleri Türkmenistana getiren o. Iň bolmanyna bir diplomaty Warşawa iýerip şu ýerde men bäýärde gelin oglanlar gyýlar şu ýerde pulumy berýän, hemme zadyny berýän diýip şu ýerde oturdan o. Näme Moldawiýada eden okşany. Näme Türk hökümeti kömek edýän bolsa, Ukrainadaky ilçhana şoňa Raşid Merýedow jan edip, bizim watandaşymyz bar ýa bizim gynasakda ilçhanany çekip aldyk, gaýrat edip kömek edin, doganlyk kömegini edin. Ine men häzir çykyş edip watandaşlaryny şoýra eltdirýän. Näçe pul gerek bolsa biz pul bereli, şu pullary şolara paýlap eltin şoýra diýip näme eden oklar bu hereketleri. Näme şu zatda bolanok. Näme bizim halkymyz şuraya öz vatandaşlarına, öz jigijiklerine, dogançyklaryna, çağajyklaryna bir parwaýlandy. Men şu zatda düşünýän. Indi şunuň bilen biz efirimizi utorýar. Men ýene de bir gezek aýdýan, Ukrainadaky bizim taliplerimize bir ýerde bekmeýärdi ba, köp taňar ýalkasyn. Bütün halkyň adına aýdýan, bizim taliplerimize we şu ýerde galan garjylaryna aýdýan. Türkmen prezidenti sizi gorat bilen. Gorat hamylan. Türkmenistanyň daşary işler ministri sizi goranok, on kellisinde de ýolatdyr. Allah jan kulajan sizi bir gorasyn. Üstüňize betbaçylyk etmesin. Ýokurdan gelýän raketalar üstüňize düşmesin. Allah sizi gorasyn. Timur Serker'de biz her ýerimiz bir öz ýa-ni arzuwlarymyzy, öz maslahatlarymyzy, öz pikirlerimizi
Şul Ukrainadaky betbaşçylykda galan talipler, grazdanlar, çağıjyklar, enatalar şolary aýdyp geçelim sözsüzden aýdyryn. Sesiniz gelen o? Timur Sesim gelýärmi? Sesim gelýärmi? Aýdyryn gelýär. Böyle. Edit vatandaşlar, eneler, atalar. Öz Ukrainadaky çağalar üçin şolaň jan saglygy size bagly. Şoň üçin siz Murat Gurbanow aýdyp geçdi, palatka gurun häkimliň öňünde. Owa, şol ertede akşama deriş gitmäň. Owa, şöyle ýaşaň da olar hökmän şol Daşary işler ministrligi Raşid Meretov ol oşoň etmeli işleri şo çağala getirençe şöyle ýatyn. Başka men näme diýin? Size özüňize bagly. Sizin çağalagyň geljegi, sizin çağalagyň saglygy özüňize bagly. Öz çağalagyňyzy Daşary ýurtda taşlamaň. Sağ olun. Sağ olun. Musa, size söz berýän Gysga bir öz pikirlerini jemleteňiz, biz efir uturmaly bolýar. Aziz vatandaşlar, biperway bolmaň, garyndaşym, çağalarym Ukrainada ýok diýmän, bir-biriniň elinizden tutup Daşary işler ministrligine barın, häkimlige barın, talap edin. Hökman suratda mecbur edin getirmäne. Ukraina halkyna da ýeňiş Allah bersin, parahatçylyk bersin. Allah gorasın, aýbölek beýlek vatandaşlaryň hemmäsine sağ olun. Köp sağ olun. Indi sözü raketaların aşağına oturun Aybölek berýän. Aybölek. Öz pikirinizi aýtsaňyz, biz sizi gaty perjewat edýäk, gaty size ýa-ni janymyz agyrýar bolup durşuňyza, bolup ýoşuňyza, sizin daşyňyzda bolýan wakalary gaty janymyz agyrýar. Esasam kömek et bilmeýänimiz üçin ondan beter janymyz agyrýar. Diňe şu Ukrainadaky taliplara, Ukrainadaky vatandaşlara. Awa sağ olun. Indi mene bärde näme de bolsa maşgalam bar, alkytjak diýselerim gitmeýän, maşgalam taşlap gelin. Beýleki öz vatandaşlaryma, studentlarymyza gaty ýüregime aýada, olaryň hiç wapşe mümkinçiligi ýok. Şu gün işläp, şu gün ýaşaýar türkmenlerimiz, ýedil ýaşamany ýeri bolmasa, normal ýetişmäne mümkinçiligi bolmasa, normal giyinmäge mümkinçiligi bolmasa, indi bugün hem şuňalyk ýagdaý geldi, ýüze çykdyk inansak-da şonuň üçin sabır dileýän türkmen doganlarymyz bir-birimiz bilen habarlaşalım, bir-birimize kömek edelim. Şuňalyk kyn günde beýlek berdi doganymyza da köp sag bolsun aýtjan. Türkmen doganlarymyzyň adyndan, öz adymdan Ukraina döwletine de Allah sabır bersin. Başka näme diýen, köp sag bolun podдержкаларыңыз üçin. Sağ olun. Köp sağ olun. Hormatly vatandaşlar, men soňky Kiýew baramda şol ýerde Türkmenistanyň ilçihanatynyň ýolbaşçy Toýla Taýew ýygnak geçirdi. Kiýewski Nasional Uniwersitetde. Men şo ýygnaga gatnaşdym. Şo ýerde talipler boldy. Bu çağıjyklar inte. Ýa 18 ýaşan çağıjyklar. Ýüllerini gördüm. İncikler, inte kiçi, inte zada düşünmeýän jüýjeler ýaly. Şo ýerde bular baş edip Ataýew Toýly ay nime de konvertasiýa hem de ulýar Türkmenistanyň atdy baş edip bular gurgurlar, jüýjeler ýaly otyr hiç tatdy bilmän. Kellerini aldyrmaz. Ine şol oglan gyýjalar. Pulsuz otyr. Şol oglan gyýjalara kömek edilen ok. Şol 4700 san adam şo ýygnakda aýtdy özi. Toýla Taýewyň özi aýtdy şöyle. Şo maglumatlar. Men diýjek bolýanlarym. Şo ýerde bir ýygnakda 2 sany 3 sany gyýjaga bilen bir sany oglan çykyş edip Berdi Muhammedow öwüp zady ýa-ni öwdi. Soň daşyna çykandan men şolar bilen guruldaş boldum. O gurullarda günah ýok. Eline tekst berýärler, bular watan üçin edýändir diýip ýa-ni ýaňy bir ýaş intek öz durmuşyny doğru düşünmedik. Indi düşünüp başlayan adamın üstüne uruş edildi. Şondan bir erteden akşama çylyk gyýryp ýatdy. Kömek gerek şolar. Şolar bir zat bolsa, diňe Berdi Muhammedowyň günäsi şol. Diňe Türkmenistan hökümetiniň günäsi. Başga günäsi ýok.
Näme şol kömek edilmek? Näme bol bize? Näme Türkmenistan'daky enatalar bu ýaly bir perwalyk edýärler öz çaglarynda. Men aýtjak bolýanlarym hormatly watandaşlar. Türkmenistanyň içinde daşynda bolun. Bir-birinizi goran, bir-birinize kömek edin. Ýene de misallar bolýar. Her gün hökümetden atok ýok. Näme hökümet diýip öýlerini gezip ýörler bu adamlar. Bize kömek etmeýän bolsa, bize hiç hili oladan peýda bolmaýan bolsa, bizim tebii baýlyklarymyzy uğurlap oturan bolsalar, onda biz näme olur hökümet diýip hasap etmeli. Men şonu düşünýän. Şol pikirleri, öýleňiz pikirlerini men ýanşýan bolsam kommentariýa ýazan. Men size diýjek bolýan. Hökümete garşy sizi galdyrmak ýöne bir döwlet diýen zatda bir hökümet bolmaly, halk bolmaly, bir agzybirlik bolmaly, bir gormaly. Hany şol zatlar biz. Onun içinde meňem günäm bar. Diňe berdim Hamedow diýär. Ýöne şul häzir agyr ýagdaýda studentlaryň ýagdaýlaryny öýler çözemekde. Başga çözüj aldy. Biz Allah tapşyrýar şoluň zanlaryny. Şu ýerdäki oturup bir-birine kömek edýän orunlarda gaýratlylygyny, özüniň şu ýaly watançylygyny görkezýänligine biz guwanýar. Şunuň bilen biz efirimizi sorýar, hormatly watandaşlar. Bizim kanalymyza ýazyp durun. Dünýäde bolýan habarlary, Türkmenistanyň halkynyň içindäki problemalary birinji bolan habar alyp durarsyňyz. Hemmeňize sag bolun. Şol efire gatnaşan, bana aýtda aýbölige köp taňary gatnaýýar. Aýbolyk özüňizi goran, biz sizi alady diýär. Siziň maşgalaňyzy, siziň çağıjyňyzy gaýrat edin. Özüňizi goramak boýunça hiç zat ýanky jilet etmeň, goran özüňizi. Sebäbi bize her bir Türkmeniň jany, her bir Türkmenistanyň jany, bütün Türkmenistan baýlanyň. Şul sözler bilen men efir oturýan, hemmeňize köp taňary gatnaýan. Birinji gerek her wagtda jan halary edýär. İkinci gerek azatlyk we adalet arzu edýär. Sag bolun. Sag bolun.